Salam, merhaban arkadaşlar. Hemmeňize. İnşallah amatyňyz hemmeňiz birden onu gül ýaly gezipdir. Bugünkü temamyz kim Polşa näde gidip biler, kimler gidip biler. Özüňiz test edin. Bulam kan soru olan biri. Polşa gitmek için birinci bilen iň az 6 aylyk pasportyň bolmasy gerek. Olam Zagram pasport bolmaly ve 6 ayın üstünde olmalı. Kısa dönem 6 aylık vize veriyorlar. 6 aydan az olsa nerede gidip olur? Bir gece çıkarıyor. Turistik vizeden gidip olur. 4 ay, 5 ay yalı vakti bağlıdır. Turist vizeden gidip olur. Yani hiçbir işe yaramaya 7 ay, 8 ay, 9 ay yalı olsa hakkı olur ve 6 aylık vize kısa dönemlik verirler. İnni imkan sorulyan Zagram pasportum yok olsa nerede gidip bilen? Kanun önce Zagram pasportum yok olsa gidip bilen yok. Bir kanunlardan biz öz kanalımızda aydamda son için katılırken Zagram pasportu olmayanlar için iş saat deyip olanak hiç kim iş saat deyip bilmeye birinci bilen Zagram pasport alaymadı. İkinci bilen 5 yıllık verilen pasportların köpüsü doğru uzordulan pasportlara Polşa berip otyr, köp kişi berin otya, on ýazat yok, tanıdıklardan alanlar bolly. Yine bir diýjek adım köp kişi 10 ýyllyk diýip soraýar. Men Türkiýe 2013-nji ýylda geldim. 2013-nji ýylyň 5-nji, 4-nji aýlaryna mecbur edip başladylar ve şo wagt Zagram pasport alanlar Häziran pasportu geçerli 2023-nji ýylda çenli wagty bar ve olar üçin hiçbir şuat problemi yok. Diňe 5 ýyllyk alanlar pasportuny uzatdy, olarda da ýene problemi yok. Gyýtgaça şonu aýdaýyn edim. Hemmeňde şowly bolsun, netip bolsa ýakyn wagtda Polşa ýa-da Ýewropaň eýlek ýerlerine, Ukraina kimnire gitmek isteýän bolsa ýakyn wagtda gider netip bolsa. Amerika var, Avustralya var, Kanada var. Bularım gaty oňat ülkeler gidip bolsa, bular üçin hem aýratyn video çekjek netip bolsa, sag bolun, tamam, anatolun, taglykda galyn.